Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Garaşdan hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimizin parasatly ýol başlygyna alynıp berýän işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny laýyk ýöreligler bilen üstünlikleri başlanýar. Muňa şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 14-nji sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow mejlisiň başlygynyň ulayatlaryň hemem Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly wiza aratnaşy arkaly nowatdaky iş masalyny geçirdi. Iş masalyna gatnaşyjylar alınıp barýan işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezident bola ýurdumyzyň baş şäherini awadanlaşdyrmak boýunça işler gurulany, durmuş medeni, inženerçilik, teknik hemem ekologiýa ugrularynyň gözüňde tutulmalygyny aýtdy. Aşgabatdy durmuş ykdysatyny ösürmegiň baş şäher uruşyk maksatnamasy innovasiýa çemberleşmelerini esasyny, öňde barjy tehnologiýalar hemde işläp düzmeleri, iň gowy dünýä tejribesini ulanmak arkaly öňde goýulan wezipelere çözmäge gönükdirlendir. Döwlet başlymyda güýzlük bugda ekşiniň hemem paýta ýygynyň gerekli derejesini üçinetmek boýunça görülýän şäherleriň bir oba hojalyk möhümleriniň depkini öz wagtyny artyrmagyň zerurdygy barada aýtdy. Milli dermada geljekki galla hasylynyň binýadyny goýan ekş möhüminiň degişi derejede gurulmagynyň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başlymyda bu şäherleriň talaba laýyk derejede hemem aretenikanyň kadalaryny raýatly geçirilmegini üçinetmek üçin ekrançylygyň tohum serişleri bilen dogry üçinedilmegini, ekş guralarynyň hemem beýleki oba hojalyk tehnikasynyň netijeli ulanylmagyny bir gödöwçükde saklamagy tapşyrdy. Milli dermada şeýle talaplaryň paýta ýygmada degişdigini bellädi. Şunuň bilen baglykda hormatly prezident boda gowaşanyň ýapragyny sürmek işleriniň belenen möhletde amala aşyrmagyny ümit çekip, paýta arasaraýjy karhanalaryň hemem harmanhanalaryň, kombaynlaryň hemem beýleki tehnikadan bökdönşüt işedilmek üçin zerur çäreleri görmegi tapşyrdy. Mundan başga güýzlük ýer almanyň göýök we beýleki oba hojalyk ekinleriniň ýokary hasyny almak üçin ähli şertler döretmek tapşyryldy. Hormatly prezident boda oba sanat poduny ösürmäge möhüm ähmiýet berilýändigini, muň orta ýolumyzda azyk bolşulygyny üçinetmäge ýardym etjekdigini anlatdy. Hormatly prezident boda sebitleri durmuş ykdysatyny ösürmegiň ileri tutulýan ugrularyny ünit çekip, bina edilýän ähli deskalaň ilkinji nowatda bir taraplaryň 25 ýyllyk şanly bayramy münasibetli deskalaň öz wagtyny ulanylmagy berilmegini üçinetmek barada anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlymyzy halk maslahatynyň türkmen jemgyýetiniň gurulşynyň gadymy idaralarynyň birdigini bellep, oňa berkarar döwletimiziň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny eýleýän ornuny ünit çekdi. Hormatly prezident boda halk maslahatyny edi diýarmyzda ýaýwanlandyrylan halkymyzyň abadan we bagtly durmuşyny üçine diýene giňgerimli durmuş ykdysady özgertmeleri hemem demokratik reformalary amala aşyrmak bilen bagly meseleleň ara alynıp maslahatlaşylýanyny, möhüm döwlet çödütleriniň kabul edilýänini belledi. Milli dermada şu gedeki halk maslahatynyň watanymyzyň bir taraplanyň şanly 25 ýylynyň bellenilýän ýylyna gabat gelýänini aýdyp, umumy milli forumy ýokary derejede guramak hemem geçirmek üçin ähli çäreleri görmegi tapşyrdy. Hormatly prezident boda garalanan meselelerini wajypdygyny bellädi. Şunuň bilen baglykda döwlet başlymyzy möhüm wezipeleň bir näçesini, şol sany oba hojalygyny innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, sanly ulgamy netijeli peýdalanmak, tohumçylyk, seçki işlerini geçirmek, oba hojalyk hemem mallarçylyk önümleriniň öňürüşini artyrmak, oba hojalygyny telekeçiligiň ornuny işeňleşdirmek ýaly wezipeler kesildi. 15-nji sentýabrda hormatly prezident boda Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasyýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanowyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Milli dermada Russiýanyň ýer sewtiniň ýol başlygyny Tatarstanyň döwlet başlygyny öýpedine geçirilen saýrowlarda gazanyny anamly ýeňişi bilen tüý sürükdirdi. Telefon arkaly söhbetleşigiň başyna türkmen hemem tatar halklarynyň asyrlaryň dowamyny medeniýetliň hemem diniň, diliň şeride däpde surlaryň umumlygyna dayanýan dogonly gatnaşyklary saklaýan we aýratyn belenildi. Söhbetleşigiň dowamyny köpürli türkmen tatar gatnaşyklarynyň gün tertibinde soňky ýyllarda kuwatly iterge eýe bolan sowda ykdysady hyzmatdaşlygynyň möhüm orny eýleýän belenildi. 17-nji sentýabrda hormatly prezident boda Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň hemem Gazaqstan Respublikasynyň premier ministri Askar Mamanyň arasynda duşuş geçirildi. Duşuň başyna döwlet gatnaşyklarynyň derejesine hemem ösüş depkini ýokary baha berildi. Öz gatnaşyklaryň köpürler şol sany awraly halkary gurumlaryň çäklaryna gatnaşyklary boýunça pikir alşyrdy. Döwlet ykdysady tasamalaryň bir näçesini durmuşa geçirmäge, hemem sowda ykdysady we ulug logistika, energetika, oba hojalygy ýaly strategik ugrlarda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň geljegine aýratyn ünsürli.
Şirketi hyzmatdaşlygynyň meselleri aralyk maksatdaşlygyny goňşy döwletleriň üstsäşir kuwatyny artdyrmak, Türkmenistanyň işiň öňe sürýän energetika tasmalaryny durmuşa geçirmek meseleleri barada durulup geçirildi. Ähli energetika howpsuzlygyny üçinetmek, ekologiýa meselelerini çözmek şäherlerine tagalalar birleşdirmek üçin hyzmatdaşlygy putulanyrmagyň wajyp dıgyny ataldy. Häzirki döwrüň ýagdaýlary bilen baglykda ekologiýa ulgamynyň hyzmatdaşlygyň möhüm urlarynyň biridigi bellendi. Bu ulgamda Türkmenistan hemem Gazagystan hususany araly halat etmeňe halkara ganatynyň şäherlerine hyzmatdaşlyk edýärler. Şeýle-de hadar meselelerini çözmek boýunça tagalalar birleşdirmäge uly ünsürli. Täze belelikde tasmalary şolsany gaz himiýa ulgamyny Türkmen gazyny Gazagystanyň içerki bazarlaryna iýermekde, o ýa-da toplumyny tasmalary durmuşa geçirmäge, şeýle-de iki taraplaryň görnüşde hemem halkara gurumlaryň şäherlerini netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmäge özara gyzyklyma bildirilýäni beýan edildi. Şeýle-de insan-perwer ulgamda netijeli atnaşyklary ösdürmek barada gurrun edildi. Hormatly prezident bu hemem Gazagystan Respublikasynyň premier ministri iki ýurduň döwlet atnaşyklary hemme taraplaryny ösdürmäge ygyrarlydygyny tasdik etdiler. 18 sentýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister kabinetiniň sanly video aratnaşyk arkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet turmuşynyň möhüm meseleleri ara alyp maksatdaşly, hemem resmi namalaryň birnäçe täniň tasmalaryna garaldy. Mejlise gatnaşyjylar anyp barlayan işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz dünýäniň ykdysadyýat hemem maliýe meseleleri boýunça esasy hünärmenleriniň çaklamalaryna görä, ykdysady babatda geljek ýylyň şu ýaly çylşyrymly bolmagyny garaşylýanyny beledi. Şunun bilen baglykda 2021-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň ähli meselelerini ýene-de bir gedek düýpli seretmek zerurdur diýip hormatly prezident aýtdy. Hemem resmi namanyň tassamasy işläp taýýarlanan soň ony Türkmenistanyň mejlisine bermegi tapşyrdy. Hormatly prezident bu dünýäniň energetika döwletleriniň hatarlaryna girýän ýurdumyzyň baý uglavadorod serişleriniň netijeli hemem rejeli ulanylmagynyň Türkmenistanyň ykdysady strategiýasynyň esasy ugranyň biridigini beledi. Ýurdumyň senagat puduny okunly ösdürmek, ösüşi üçin etmek hemem halkymyzyň ykdysady durmuş şertlerini golanyrmakda gaz puduny ähmiýetli urun berilýär. Hormatly prezident bu önümçilik we durmuş ulgamlaryny döwrüp energiýa taşyýtlaryjy tehnologiýalary, şeýle-de tebii gazyň sarp edilişini hasabaş ulgamlaryny giňden ornaşdyrmak barada birnäçe anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz owsana toplumynyň ykdysady kuwatyny artdyrmak, dokumentasiýony gymmatly çygyma bilen üçin etmek üçin ähmiýeti uly bolan paýta ýygmysy geçirmegiň ähli meselelerini ýygydarly gödöçlükde saklamak taşyrdy. Güýzlük buğday ekşemi ýurdumyň daýhanlary üçin jogapkärli möhüm bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Ýurdumda geçirilýän açylyk sport ýarşlary halkymyzyň bu urda däpde suwrany hasam ösdürmäge, milli buýsanjymyz bolan asyrlaryň dowamyny şöhrat gazanan ahal teke bedewleriniň dünýä tanalmagyna ýardym edýär diýip hormatly prezident bu Türkmenistanyň garaşylyk güni başlanan şäherleň ýokary derejede gurulmagy tapşyrdy. Döwlet başçymyzy mejlisiň dowamyny ähli desgalan ilkinji nowatda öňde boljak şanly sene hemejlik bir taraplamydan 25 ýyla münasibetli bina edilýän desgalardaky guruluşlaryň barşyna hemem hilni bir gödöçlük etmek tapşyrdy. Hormatly prezident bu burada alınıp barlayan işlerini möhümdigini öňe çekip şol desgalardaky guruluşy hemem bedegi işleriniň belenen möhüretlerde taýyk tamamlamak üçin zerur şäherleri görmek talap etdi. Milli liderimiz Balkyn welaýatyna bazalt inşa süýmünden mineral pamakdan ses we ýyllyk saklaýjy materiallary öňürýän kärhanany gurnamak hakyndaky karary gol çekip ony elektron resmi nama dolanşyk arkaly iberip birnäçe anyk taýşyklar berdi. Hormatly prezident bu häzirki wagtda ýurdumyzda halk huzurlugynyň ähli puduklaryny sanly ulgama geçirmek, önümçiligi ilmi işläp taýýarlamalar ornaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň işlerini alınıp barlaýanyny, munyň bolsa puduklaryň işini döwrüň taraplaryna laýyk döwrüplaşdyrmakda aýratyn ähmiýeti eýedigini atdy. Türkmen Aratnaşyk agentligi sanly ulgamyň ösdürülmegini ilerletmek hem intellektual ulgamyň işini üçinetmek boýunça möhüm wezipany ýerine ýetirýär diýip milli liderimiz taýýar çözgütleri diňe daşar ýurtlardan almagy däl, eýsem öz ýurdumyzdaky ilmi tehnologiýa mümkinçiliklerini esaslanan sanly nusgany kemale ýetirmekden uralyp öňde barjy tejribäni hem ösüşleri we senen işleri munun welekde öwrenmegiň hem özleşdirmegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başçymyzy döwredilen şertlerden hemem mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, degişli işleri ýerinde amala aşyrmagyň zerurdygyny beledi. Hemem bu wagtda anyk taýşyryklar berdi. Hormatly prezident bu ýurdumyň halk huzurlyk toplumynyň hemme puduklaryny gurşap alýan ýurdumyzda 2020-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmekde döwlet haryçy mal birjasynyň işine ähmiýetli urun berilenini atdy. Birjanyň işiniň netijelerini ýokalanmak üçin bazaryň täze şertlerini, birja sewdalarynyň esasyny emele getirýän birnäçe urlar boýunça işleri işleňleşdirmek zerurdur.
Dünya tejribesinden uralny berjanyň işine sanly ulgamy ornaşdyrmagyny depkinle şartlandyrmak möhüm bolup durýar. Hormatly prezidentimiz döwlet hariçy mal berjasyny paýdalar jemitine öwürmek barada mesele ünsüçekdi. Döwlet başlamagy göden usulan şäherleň üstünlikleri ýerine ýetirmek netijesinde berjada baglaşylan gelişiklerini dolanşygynyň hem oňa girdejildiginiň epes artyrylmagyny gazanmagy başarçyk anlatyp vice-premier anyk görkezmer berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň baş bayramy hem Türkmenistanyň kemişelik bir taraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyla münasibetli göden usul ýani medeni şäherleň umumana täze taryhy döwrüň dürüjlükli ruhuny özüne jemleýän ähli şäherleň döwrübap kämilleşdirilýän milli däpde surlamynyň esasyny ýokary derejede gurulmagy tapşyrdy. Döwlet başlamagy insan perwer hyzmatdaşlygynyň medeni we dürüjlük arşmalarynyň ähmiýeti barada aýtmak bilen degişli urda däwe ulan aragatnaşyklary giňeltmek boýunça işler dowam etmegi. Bu maksat bilen öňde barjy sanly tehnologiýalary işiň ulanmagy üçin pekbabata degişli görkezmer berdi. Çünki burada hyzmatdaşlyk ýurtlamyň hem halklamyň arasyndaky dostluk gatnaşyklary hem özara düşünmegi berkitmegiň möhüm şerti bolup durýar. Hormatly prezidentimiz okunly ösýän Türkmenistanyň häzirki wagtda halkara ykdysady, medeni we teknik giňişlige işiň goşuşýanyny, hem durmuşyň ähli ulgamlaryny innovasiýalar çekmeň işiň tarapdary bolanyny, hem şeýle bolmagyny galýanyny beledi. Milli dermada ýurdumyň ilmini hem tarapaýyn ösürmegiň hem ykdysadyň ähli puduklaryny geçirilýän ilmi barlyklaryň netijelerini ýoklanmagyň ören wajyp danatyp, ilmi barlyk idaralarynyň hem ýokary okuw mekdepleriniň kuwwatyndan netijeli peýdalanmak, ilmi işi höwürlendirmek hem giň gözetimli ýaş alimler taýýarlamak boýunça möhüm çäreleri görmek tapşyrdy. Döwlet başlamagy ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň ikisinde ilmi öňümçilik merkezlerini döretmek boýunça hödürlüğüň taslamanyň üstünde işlemeň zerurdygyny aýdyp, almy işiň hat möhüm urlaryny içkin serjermek hem almy barlyklaryň netijelerini çartlyk bilen öňümçiligi ornaşdyrmagy wajyp dony ünsüçekdi. Hormatly prezidentimiz habarda netijeli hyzmatdaşlygy ösürmegiň bir tarap Türkmenistanyň hoşniyetli goňşulyk hem açyk kapylar ýurularyny esasen ýa-da daşary syýasat strategiýasynyň ileri tutulýan urlarynyň biri diňatdy. Hormatly prezidentimiz hadar tewtiniň uglabadaro serişleriniň uly tebigy gorlaryny eýdany, iklim derejesindäki uly üstaşyr merkez, halkara tewdany giňeltmek üçin geljegi uly giňişlik bolup durýanyny bellädi. Şunun bilen birlikde hadar deňde öz boşy haýwanat hem ösümlik dünýäsi bolan täsini ekologiýa ulgamydyr. Muňa özi almy barlylar hem ekologiýa ulgamyny hyzmatdaşlygyň ýaşyl diplomatiýany ýola goýmagyň wajyp bolan şertlenýär. Şunun bilen birlikde hadar deňdeniň gözel tebigaty, baý taryhy hem medeniýeti oňa iň meşhur syýahatçylyk urlarynyň biri bolmagy mümkinçilik berýär. Hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň nowatdaky mejlisini ýokary derejede guramak boýunça meýilleşdirilen işleri talabalar geçirmegiň möhümdigini bellädi. Halk wekilleriniň ýerlerde hem habar berişdirişlerini umumy milli forum hem onu kabul edilecek çözgütleň olary bilen konstitusiýon kanunyň syýasy jemgyçilik we taryhy ähmiýetini düşündirmegi möhümdir diýip milli dermada sözüni dowam etdi. Döwlet başlamagy berqarar watanymyzdan gülläp ötmegine munasip goşunklaryny goşany ýyllaşdyrmady syýralamak münasibetli geçiriljek dagrylaryň ähmiýeti barada aýdyp, olary degişli derejede geçirmek barada görkezme berdi. Döwlet başlamagy Türkmenistanyň öz başlyk döwlet hökmüni mehriban watanymyzdan gorunç ukybyny saklamagy, ýokary hünärli işgärler taýýarlamagy gönükdirilen toplumlaryň maksatnamany ýygydarly durmuşa geçirýäni bellädi. Milli goşulmadan kuwwaty ýurdumyň parahaçylaryň hem hukuksyzlygynyň bähridine, halkymyzyň awadan durmuşyny goramagy hyzmat edýär. Bu orta bir taraply hukuk derejesine daýanýan hem diňe gorunç şikayetine eýe bolan harby doktrinalarda beýan edildi. Hormatly prezidentimiz minister kabinetiniň mejlisine gatnaşyjylary ýygynyp, halk maslahatynyň mejlisini guramak boýunça işlere dahil bolan ähli zümleňe sadaşly işlemeginiň möhümdigini aýtdy. Umummilli forum degişli derejede ketkitlenen talaplar hem ýurdumyzda kerek edýän kanunlaryň berk-berja edilmegi esasyna geçirilmelidir. Mejlise döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe möhüm meseleler garaly. Şolar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 18 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanogly Berdimuhammedow hem Pakistan Islam Respublikasynyň prezidenti Arif Alviýanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Telefon söhbetleşiginiň başynda soňky ýyllarda dostlukly, anamly Türkmen Pakistan gatnaşyklarynyň täze mazmuny eýe bolanyny, hem taraplaryň uly kuwwatynyň şeýle özara bähli gatnaşyklary giňeltmäge taýýar bolmagy netijesinde ösürilýäni ýaly. Şeýle sowda ykdysady ulgamda özara gatnaşyklaryň ukully häsiýeti aýratyn bellendi. Burada energetika pudogyny hyzmatdaşlyk hususany Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasy strategik esasy düzýär. Hepden möhüm wakalary hormatly prezidentimiň ýurt bähitli işleriniň rowaşanyanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda
ýokary depgenlerde ösýänligini äşkär etdi. Şoň paýtagtymyzda Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň ýurdumyzyň garaşsylyk gününiň 29 ýyllyk bayramyna başlanan sergisi tamamlandy. Ähli halk bayramynyň öň syrasyna geçirilýän giň meşhurly sergi ykdysady türkmen halkynyň durmuş we ruhy ulgamlaryna ösüşiň öz boşly beýanyna urildi. Şaly sene başlanan sergi ýurdumyzyň ykdysadyýetde şeýlede durmuş ulgamyna gazanýan üstünlikleri bilen giňden tanışmak üçin ygtybarly meýdan çagyrly. Onlarça firmalar we kompaniýalar, hususy telekeçiliň wekilleri häzirki mümkinçiliklerini, geljek ösüşini görkezmek bilen 70-den gowrak gymmatlyklaryň üstü bilen öňürilýän önümleriniň ýokary hil derejesini we dörli görüşli hyzmatlaryny ködürlediler. Türkmenistan beýtaraplyň mekany şygary bilen geçýän şu ýylda gurulan serginiň ähmiýeti hasam ýokary boldy. Bu ýyl ýurdumyz özüniň kimişelik beýtaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyllygyny dawralandyrýar. Taryhy taýdan gysga döwürde 23 türli taslamalar durmuşa geçirildi. Halk hojalygynyň ähli podoklaryny düýüp özgertmeler amala aşyrly we bu gurda ýerine ýetirilýän işleri okkully dowam etdirilýär. Hormatly prezidentimiziň üstünlikli durmuşa geçirýän maýy goýum syýasaty netijesinde ykdysadyýetyň öňdewarjy podoklary toplumlaryň döwür waplaşdyrylýar we köp ugurly esasy ösürilýär. Şeýlede önümçiligi öňdewarjy usullary we netijeli tehnologiýalar ornaşdyrylýar. Ýurdumyzyň ykdysady kuwaty berkidildi, degişli durmuş, uly kommunikasiýa we inženýerçilik düzümleri döredildi. Bu gedeki sergi diňe bir gazalynan üstünlikler görkezmek bilen çeklenmeýän, eýsem döwletimiziň ykdysady ulgamynyň düzümlerini bölümleriniň maliýe, bank, bilim, medeniýet, sport we syýasatçylyk podoklarynyň şeýlede ähli gurlarda işçilik görkezýän hususy işewlik kärhanalarynyň egert uly mümkinçiliklerini eşkär etdi. Şoňlan baglykda täzeçil tehnologiýalara aýratyn ähmiýet berildi. Oň netijesinde daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümçilik we eksport maksatly önümleriň mukdaryny artdyrmak wezipeleri üstünlikli çözülýär. Sergide tapawutlanan podoklaryň edaralaryň hususy ulgamyň wekillerine hormat hatlary we diplomlary gowşurly. Serge gatnaşylar hormatly prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýaly Balqany welaýatyna da dürli senagatdyr azyk önümlerini öndürýän hususy kärhanalaryň sany barha artýar. Olaň hataryna welaýatyň Türkmenbaş etranyna işe girdilen Lele plastik kärhanasyny görkezmek bolar. Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylynda da bu kärhanada işler döwrewap derejede alınıp berilýär. Hormatly prezidentimiziň howundarlygyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni telekeçilik ulgumy hasam ösýäp, Balqan welaýatynyň telekeçileri ýurdumyzda dürli derejeli senagat haritlaryny, azyk önümlerini önürýän önümçilik desgalaryny gurmak bilen netijeli işleri durmuşa geçirýärler. Muňa Balqanly telekeçiliň welaýatyň çägini gurup ulanmaga beren desgalarynyň mysanyny aýdyn göz ýetirmek bolýar. Türkmenistan senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan welaýatyň Türkmenbaş etranynaky Lele plastik hususy kärhanasy ýurdumyzyň önüm önürýän hususy kärhanalarynyň hataryna goşulyp, bu ýerde polietilen torbalaryny önürýän önümçilik işleri giňeldilip, şeýle önümçiligi guramak hem telekeçilik işleri boýunça berilýän ähli ýeňillikler üçin hususy kärhananyň hünärmenleri Gahrman Arkadamza alqyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Kärhana esasen polietilen torbalarynyň dürli görnüşlerini önürmek bilen işiň hilini we netijeligine aýratyn üns berýär. Häzirki wagtda bu kärhanada buýurmalar esasyna işlemek bilen her aýyň dowamyna 180 tonna goloý polietilen torbalaryny önürmek hötdüsünden gelinýär. Kärhanada şelpe we lele atly dürli maksatly polietilen torbalaryny köpçülikliň önürmekligi girişilip, kärhana hünärmenleriniň ihlasly zähmetleri netijesinde şu ýylyň geçen hasabat döwrüne öňde goýulan meýilnama üstünlikli ýerine ýetirilip, bu wagtdaky ösüş epesli ýokarlandyrylyp, Lele plastik hususy kärhanasynyň hünärmenleri bu ýerde oturulan daşar ýurt enjamlaryny ustatlyk bilen başarykly erkedýärler. Şeýlede hususy kärhanada ähli örümçilik işleriniň awtomatlaşdyrylan usulla dolandyrylmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylynyň geçen döwrüne iş meýilnama üstünlikli ýerine ýetiren bu döwrewap kärhananyň agzybir hünärmenleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösürmäge giň mümkinçiliklerdir şertleri döreden Gahrman Arkadamyza alqyş sözlerini aýdýarlar.
Edi değermeden gözel tebigatynyň täsini kunjuklerini gorap saklamakda, alma taýdan öwrenmekde, ýurdumyzda alyp berilýän ekologiýa siýasatyny üstünlikli durmuşy ornaşdyrmakda, gorakhanalarda we çäkli gorakhanalarda giň görümli işleri alyp berilýär. Ýylyň islenik paslyny öz bolşly aýratynlyklary, tebigi gözellikleri, täsinlikleri baý gorakhanalyň birim Amderiýa döwlet tebigi gorakhanasydyr. Gorokhananyň görelli gawakly we nargyz bölümleri Lewap welaýatynyň Demirgazyk Günnogor böleginde däne udarganata Farap etraplaryna ýerleşip 48350 hektar meýdan tutýar. Kelif çäkli gorokhanasy Günorta Günnogor Garagumda welaýatyň Halas we Kerke etraplaryna ýerleşip 103000 hektar meýdana ýelýär. Gorokhanyň 6500 hektaryny kenaryaqa tokoýluklar, 36320 hektaryny Garagum we Gazalgum sahrasynyň belli bir çäkleri eýleýär. Gorokhanyň gawakly we görüldi bölümleri Amderiýanyň sep kenarynda, nargyz bölüm bolsa sağ kenaryna ýerleşendir. Meýdany 28177 hektardan ibaret gorokhanyň nargyz bölümi diňe bir kenaryaqa tokoýluklardan ibaret bolman, eýtem Günnogor Demirgazyk çäginde Gazalgum sahrasynyň tebigi gözelliklerini özüne jemleýär. Gorokhanyň bu bölüminiň 3246 hektaryny tokoýluklar eýleýär. Beýikligi 13-14 metre ýetýän petde torongy, igde agaçlarynyň duş gelmegi onuň has irki tokoýlugundan habar berýär. Amderiýanyň sep kenarynda gorokhanyň gawakly bölümi ýerleşip, Günorta Günwatarda, Garagum sahrasy, Demirgazyk Günnogorda Gazalgum sahrasy bilen ara çäkleşýär. Bölümi tutýan umumy meýdany 18114 hektardan ibaret bolup, şonuň 1196 hektaryny tokoýluklary eýleýär. Bölümiň ýer üstüniň gurulşy durlugy bilen tapawutlanýar. Gorokhanyň görelli bölüminde tokoy soğunlarynyň ýaşaýyş işiňli hasaba alınıp, kän duş gelýärligi bellenip geçilýär. Häzirki wagtda olary goramak, sanyny köpeltmek boýunça geçirilýän işler öz oňy netijelerini berýär. Gorokhanada ýaşaýan guşlardan esasan da Amderiýa sülgünni, balykçy bürgüdi, gotony, gara ördegi we beýlekleri belläp geçmek bolar. Gorokhanyň çäginde süýdemdirjilerden hem bir näçe haýwanlara duş gelmek bolýar. Gorokhanyň ösümlik dünýäsi hem özüniň köp durlugy bilen tapawutlanýar. Bu ýerde ýokary guruluşly ösümlikleriň 227 görnüşi bolup, geçirilen ılym baralarynyň netijesinde gorokhanyň sahralyk meýdanlaryna durly ösümlikleriň 125 görnüşiniň bardygy anyklanyldy. Ýurdumyzda alınıp barılan ekolog siýasaty durmuşy ornaşdyrmakda, tebigaty aýaguly göz bilen garap tebigi gözellikleri berk gorap saklamakda. Şeýle-de gorokhanyň idara binasynyň hojulugynda durly agaç nahallaryny, esasanam çöl sahralyk agaçlary östürip ýetişdirmekde netijeli işler alınıp barylýar. Bulardan başga da bu ýerde bedek agaçlar östürilip ýydyg ýetirilýär. Gorokhanada ýurdumyzda seýrek duş gelýän, gitme hopy awanýan ýaban haýwanlaryň görnüşlerini dikeltmek boýunça da ýöreýte merkez hereket edýär. Amderiýa döwlet tebigi gorokhanasynyň agdy bir işgärleri ýurdumyzyň tebigi gözelliklerini gorap saklamakda ulun berýän milli liderimize hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Şoňlar giň germe ýa sport bäsleşikleri gyzykly häsiýet bilen tapawutlanýar. Ýarşlar usatlyň kemale gelýändigini eşgär edýär. Ýurdumyzyň sport we ýaşlar siýasaty bilim ministrlikleriniň meýnamy esasyna geçirilýän sport bäsleşikleri ýokary ruhanytligi wesenýär. Tejribe toplamak, kämilleşmek ýa-da günlerde geçirilýän sport bäsleşikleriniň esasy maksady bolup durýar. Maktum Muladan Aky Türkmen Döwlet Üniversitetinde garaşdyrylmadan şany bayram münasibetli ýaşlara badalygy berildi. Sportuň durly ugurlary boýunça geçiriljek ýaşlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berer. Oýunlar hünärmenlere türgünleriň ukypdyr başlandyklaryny öwrenmäge giň mümkinçilikler döredir. Bu ýagdaý üstünlikleriň gazanylmagy bilen berk baglanyş kıldyr. Oýunlaryň ýerinde geçirilmegi bir ýokary mekdepden talip türgünleriniň kämilleşmegine giň mümkinçilikler döredýär. Talip türgünleriň tejribeleriniň artmagy geljek ýeňişleriň gözbaşydyr. Döwlet Mehmet Azadadan Aky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna ýaşlarda ýeňişe bolan ihlas aýdyň doýuldy. Öýdara duşlar netijeli häsiýeti bilen tapawutlandy. Ýerinde geçirilýän ýaşlar institutynyň talip türgünleriniň kämilleşmegine ýardam edýär. Şeýle sport bäsleşikleri Türkmen Döwlet Binagary Gurulşy Institutyna da geçirildi. Türkmenow Hojalyk Institutyna geçirilen sport bäsleşikleri bir tarap diýarynda sportun maşanyny madyly watlanyrly. Giňgerinde ýaýlanýan sport bäsleşiklerini sağlandyrylmış ýörelgesini bedentirýän hem sport etdirmek we wagt etmek boýunça ýurdumyzda Mehriman Akademiyanyň parasatly ýol başlygyny amala aşyrylýan üstünlikli işler öz aýdyň beýany tapdy. Hormatly eleşleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyny garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs.
Salam alik edidileşer. Hormatly ileşer. Belçiňe ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ýallarak dogry sentabr aýynyň 22-sinde tamamlanýar we sentabr aýynyň 23-nän meýdan dogry başlanýar. Mähriban adamlar, gelingini bolsa sentabr aýynyň 21-inden sentabr aýynyň 27-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani hepdeniň başynda ýurdumyň çägine Demiraz Gunatardan çyl howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan welaýatyna atkem ýagşyň ýağmagdy. Şeýle-de howanyň gejeglik temperaturalarynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Has takygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyna atkem bulutly, hepdeniň başynda ütkap duran bulutly howa bolup, atkem ýagşy ýagar. Ýylarym çakmagy mümkin. Demiraz Gunagordan günnägere ornuny geden tilik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymaly oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň gecelerini 13-18 gradusdan 20 gradusa çenli mayıl, gündüzleri 28-30 gradus mayıl, welaýatyň Kanariýa taraplaryna 24-29 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahaly welaýatyna atkem bulutly, hepden başynda ütkap duran bulutly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnägere ornuny geden tilik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymaly oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň gecelerini 9-14 gradusdan 17 gradusa çenli mayıl, gündüzleri 22-27 gradusdan 37 gradusa çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyna atkem bulutly, hepden başynda ütkap duran bulutly howa bolup, Demiraz Gunagordan tilik sekundda 5-10-dan 10-15 metr etýän şymaly oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň gecelerini 9-14 gradusdan 18 gradusa çenli mayıl, gündüzleri 22-27 gradusdan 30 gradusa çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna atkem bulutly, hepden başynda ütkap duran bulutly howa bolup, Demiraz Gunagordan tilik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymaly oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň gecelerini 8-13 gradusdan 17 gradusa çenli mayıl, gündüzleri 21-26 gradusdan 30 gradusa çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşgat welaýatyna atkem bulutly, hepden başynda ütkap duran bulutly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnägere ornuny geden tilik sekundda 5-10-dan 9-14 metr etýän şymaly oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň gecelerini 7-10 gradusdan 15 gradusa çenli mayıl, gündüzleri 19-24 gradusdan 29 gradusa çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda atkem bulutly, hepden başynda ütkap duran bulutly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnägere ornuny geden tilik sekundda 7-10-dan 10-12 metr etýän şymaly oňsmyny hem de howanyň temperaturasynyň gecelerini 12-14 gradusdan 17 gradusa çenli mayıl, gündüzleri 24-26 gradusdan 29 gradusa çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Mähriban ýylaşar, ýurdumyzyň sentabr aýynyň 21-ni magnit radiasasynyň durnukly ýagdaýda saklanymagyna garaşylýar. Edidileşler, siz sentabr aýynyň 21-inden sentabr aýynyň 27-sine çenli hepden dowamyny bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolaňyz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölüçükleriniň möçberiniň gadadan 18 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl borun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mähriban ýylaşlar, bu düzgünler berjaý etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşler etlenýär. Ähli ötüşlüň ödönünde bolsa, halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.